Salam hormatly agzalarymyz. Durmuş Turalgasyna bugün size we bize belli rejissor, aktyor, aýdymçy, wäşi Murat Mollaýew mehmançykda. Ölüşmedik yolu dağı deryanı Birdek bağlamaz, birde yolumuz Dence paylaşardık derdi dermanı Murat, salam. Hoş Salam. gördük hepsiňizde. Sağ ol, sana yakın. Yüzüňizdeki bu ýyl gyrşyň, rahatlygyň sebebi näme? Sır bolmasa. Dünya güzel, Nämesi bilen? rahatlığı bilen. Şoň üçin rahatlyk, dünýäň gözelligi üçin rahat we rahatlyk üçin hem dünýä gözel. Etaplar yakınla yanımda. Ana şu da adam rahatlığı getirýär. Ama rahat bolsaňam şular ýazak ýyl söylese beterem der. Ýöne. Şular ýazak. Anna, şeýle gyrşy Alhamdulillah. hemişe bolsun. Ýakynymyz ýanymyzda diýdiňizde. Ýakynymyzyň günü manyda ýanymyzda bolmak üçin. Biz hemişe bir-biriň ýanyna bolup bilmeýärse günü manyda. Ýöne ruhtaýdan bir-biriň ýakynlarynyň ýanyna bolmak üçin näme gerek? Biz näme öňsürmeli ýakynymyzy ýanymyzda saklamak üçin? Sen esasy ýüregiň bilen şoňa ýakynlaň ýanyndadygyny elmydama şolar saňa şu zatlara, ösüşlere itergi berýärligini duýup ýaşasaň, olaram şu zaty duýarm diýen men pikirimçe. Ilki duýdurup bilmek gerek. Ilki sen özüň duýmaly şu zaty. Şop saňa şol ýakynlaň dilegleri, şolaň saňa berýän ihlasy, ana şol saňa goltky berýärligine ilki Hudaý saňam iň bir ýakynlaň, iň bir ýakynlaňam elbetde ejengden başlaýar. Awa tanışyňa çelli. Ýöne mesela mamana diýeli ýok men suratda hamana men öz iş prosesinde elmydam öz çağalan ýanyna bolup bilemok. Ýöne olaram bilýändir, şop gelecekde şolar üçin ihlas edilýänini. Dogry, hiç ýeli şüphem ýok. Özüň üçin edilýär ilk bilen. Ýöne gelecekde sen şoň oglumy diýdirmek bilýänmi? Ana gowy tarapdan ýatlatmak. Gowy tarapdan premier bolmak. Onuň käde şular ýa oglum bilen bir ýere gitsem hiç diýen noktada şeýle ýüzüne etdik. İnni bilim men ýöne diýen oglum bolanyňda näme boljak? Inni biletiň gelýär da näme kär taýlajak? İnni bilim däde men sen ýaly boljak diýip. Men ýaly bir bolma diýen. Näçe? İsenlik adam, isenlik kaka tebabi yeňil kära ýok. Hakykatdan hem halaljak zähmet çekýän adamda yeňil kär ýok. İsenlik kakada şol öz geçen ýoluny ýadyna düşürüp ogluna şol kynçylyklary geçireti gelmezmi kädiýän? Pikredýär onuň başga bir kärlerde ýene de kedillik bardyr öýdüp pikredýär. Olaň kakaňam ýalňyşlygy bolmagy mümkin. Bir arada çykyp pikredýär, näme onu? Ýany bir bolmagy diýenler. Şonu aýdýanna? Hawa, diýjek bolany men ýaly bir bolmagy diýenim näli? Öz geçen zatlaryny ýatlaýan bolyn dözen okşa çağalaňa. Şu zatlary ýa näme geçip bereniňi Belki dözmek gerektir. Yo belki Düşünmekler üçin. Yo belki gerek. Owo dözmesen bolmaýar. Ol gatyny görmese o zat bolmaýar. Ýöne sungatda çäk diýilen zat ýok. Näme üçin başlanyň ýatdan çykyp gidýän? Käde ödüm goýasym gelýär şu sungaty. Ýöne Şo käteler näme sebäp bolýar? Goýasyňyz gelmegine. Aýda oturmaýyn. Näme üçin? Yo. Soň ökünýän bolmalyňyz ha? Şo goýasyňyz gelmegine sebäp bolan zatlara çözüm tapylandan soň, şo pursat geçip gidenden soň näme üçin şo pikir etdim käm diýäňizmi özüňize?
Ýok. Diýmeňizmi? Diňe bir zady düşünýän. Men şunsuz ýaşap bilmeýän o diýende. Wagt geçse men ýan bar taşlaýam da diýen şu wagt näçe ýaşym? Sungatyda näçe ýaşda başladym? 3 ýaşymdamy? Onda maňa diýen ýene 30 ýyl gerek diýende dol taşlamakly üçin ýan. Bar taşladym da diýende näme bilen meşgulanyň ýanna bilen men başga bir sorag geldi şu wagt. Siz şul kärimi taşlasam, soň näme etjeňizi bilmeýänligiňiz üçin şu kärden el çekeňiz okmy ýa-da ýüregiňiziň törüne bir zat ol beren okmy? Käriniňizi taşlamak. Ýok, ýene gelerini öýtüp gorkýan. Ýene gelmegen men üçin däl men üçin. Sebäbi bir gidip sungatdan gidip soň gelip ýene şo awraýyn alan adam ýok. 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 Belki siz birincisi bolarsyňyz. Ýok. Pik diýilen zat eýem sere döwür geçse. Sere bir ajyk da çykarmaýyn, hökmany suratda eýem ütgeýär adamlar. Halkyň tribuniyeti bar. Meselem men bir zada gynanym arada IBM bilen. IBM 20 ýyl soňra sahna bilelikde çykýarlar. Iminim abiýawy diýen, şeýle bir abiýawy diýen. Biz tarihi pursada şaýat bolýardyň. Men üçin şeýle bir tolgun nurjyda sebäbi kiçikak IBM dinleýärdik. O tans edýärdik aýdymlaryny bilen. Datavoy sepini reklam etýänna. IBM diýen bolyn men garaşym ýal çapak ýokda. Sebäbi IBM onun içinde şu döwrüň nemeleri, gyýdlary, oglallary çapak çalýar ýöne. Däle köpsi çağalar, ýaşlar, yetkinjekler, onun olara birazajyk garaňky, indi olar ýene täzeden başlamaly bolýar. Şu wagt sizi wäşe hukmuna tanaýarda halkymyz. Şu siziň halk üçin edýän işleriňiziň köpsini sizi degişgen wäşe şol men hukmuna tanaýarlar. Indi aslında şeýle bir aýtdygy bar. Durmuşdaky hemme bolýan zatlary iň çynlyk efer edýän adam aslında wäşe adamlardyr diýär. Siz şeýlemi? Men bir zady bilýän, men diňe sahnada artist. Ya kamera kulçada edilir, şo taýda artist. Durmuşda men beýle de. Şu wagt? Şu wagt men sen bilen durmuş duralgasy ady aýdypdym, значит men içkin gürleşmeliyän. Men islenik ýok, men diýjek bolýanym biriniň obrazyna girip oynamalym, ana şo wagt diýen düşünýärmi? Islenik adam bilen gürleşem dedi, men ýürekde gürleşýär. Hakykata aýdýan, şoň üçin men bilen kän terkeşip bolanok. Käbir adamlar men bilen köp alalaşyp bilmeýär. Sağ olun, hakykatlaryňyz üçin we bize çynnyňyz bilen jogap berýäniňiz üçin. Şu wagt size tomoşa edýän halk siziň dogry jogaplaryňyz üçin, siziň hakykatlaryňyz üçin size ýene bir gässelanyň artandygyna biz inanýas. Indi ýaňsy men diňe kameraň öňünde wäşe durmuşda hemişe öz bolmalysy ýaly bolýan ýaňyza agras. Çynnyky çemeleşýän her bir zada diýýär. Onda ýok, başga da değişýän, gülüşýän wagtlaň bar, oňa hiç şüphem ýok. Ýöne hemme zat öz ýerine bolsa gowy. Şu hemme zat öz ýerine diýen zat näme? Hakyky özüň bolýanyňam diňe ýatşak wagtyň bolýan. Söylemi? Senin adam hemme şeyle. Senin şeyle. Senin adam hakyky özü diňe ýatşak bolýar, hiç kim görmä, gözüni ýumjak bolýar. Ana şo wagt özü bolup bilýär. Şonu hiç kim görmedik wagtda çara ötşe. Ana şo wagt bilýärmi? Ýatşak bolanda ýani pikirlep ýatýan. Ana sen şonu özüň bolup ýatýarsyň. Ondan soň diňe situasiýa görä bolýan. Onu özümüz olamda. Ýok. Hiç kim görmeýän wagtda özüň bolmak gerekmi? Näle? Hiç kim görmeýän wagtda umuman. Biz köpçülüge çykyp özümüz bolmak gerekmi? Hemme adamlar şol wagtal özü bolup bilýän adam, ýekelige çykyp özü bilen gürleşip bilýän adam şol hakyky adam. Käde bolly maňa prosto ýöködüm galmaly diýilen zat bolay. Özüň bilen söhbetleşip etnele. Meselem şunumdan razymy. Men şu näme kime kömek etdim, kimi ýylgyrtdym. Ya da şu ýylymdan razymy men, geçen ýylymdan.
Men nämeler etdim. İves şu yaşan ömrümden razıymy egerde bir denniş bir sagatdan janym çykaýsa. Ana şo soralara jogap bermeli. Sen şu bir sagatdan janym çykaýanda da sen soň çağalyň utanmajak şekilde ýaşadymmy? Ine esasy köpde pikir edýär. Käwr ýere barýan, sen bir koşuga güller da diýär. Bir koşuň ýüregi ýokmy? Olam adam gerek. Sen nastroýan, sen durmuş hal ýagdaýyň ine iň kyn ýeri hiç kime gyzyklandyran yok. Sen şu wagt näme pikirde, ýa näme edip ýörsiň? Näme iş başynda hiç kime gyzyklanýar sen hemme adamlar üçin näme isleýänmasalar şolara udobny bolmaly kadýalar. Haçan sen ýigrenýärler? Haçan sen halaman bilýärler? Wot sen olar üçin udobny bolmadyk wagt. Meselem haçanam sen akıllanýan, ýyller üçin udobny bolman başlangda durmuşa düşünýän. Şutop sen olar üçin ýaşaňok, özüň üçin ýaşap berdiň. Ine iň kyn ýeri bilýärmi? Sungat bilen maňa aýdan bolsadylar da, sen ine galaňda şolar ýaly bolýar, meselem ýyldyz bolsaň ine şeýle bolýar, şolar ýaly bolýar diýen bolsalar belki men başlamazdym. Näme üçin? Gownuňyza laýykdar zat näme? Ýigrenç bilen söýgüň arasy daja bir adymdan hem ýakyn, düşünýärmi? Baran ýerinde meselem öňkü bolýan şekilinde bolup bilen o. Hemmesiniň trebuniýet senden diňe ýylgyrmaly. O talap. Ýa talapym bolup gidýärdi. Ýa gitjek ýeriň ýok. Sen şolar üçin hem sen ýene ýylgyrmaly. Özüň bolmak gaty kyn iş ýa. Şoň üçin adamlar özü bolmakdan gaty ýeňillik bilen el çekýärlermi käsibim pikiriňizçe? Gaty kyn bolýanlyk üçin. Emin pikirimçe bar. Issenlik tanymal. Sunugy işgärlerinden hiç gaýsam özü bolanok mukany. Yok, gurrundyňa sunugy işgärler hakynda däl, umuman adam zat hakynda. Näme? Adam zat hakynda umuman. Diňe şu adam zat aslında özüň bolup ýaşamak şeýle kyn bolýanlyk üçin diňe ýatama ýaşaýarmy? Birine bir zat düşündirýär-ä. O saňa gaýtan başga zat düşündirýär. Onuň bolýa senki dogry diýseň, onky dogry däl. Onuň absurdlar etseň hem saňa düşman bolup barýar. Gaty kyn, düşünmek kyn. Düşünýärmi? Onuň diňe oturýan da dymyp, bolýa. Bolýa diýär. Dymmak gowy. Dymmak ine. Bir zat bar. Bilýärmi? Adama näme üçin iki gulak bir agaz berildi. Adyrak gurlap, köprak diňle. Ana. Bak biziň iň ýalňyş ýanadymyz da şu. Siziň hem, biziň hem. Hemme mi? Siz köplenç haýsy ýagdaýlarda dymýaňyz? Ýa-ni gaýdan ýagdaýyňyzdan başga? Şu an soňky döwür özüm diýişleýän, gakarym gelen wagty dymmak dileýän. Köp gakaryňyz gelýär. Haçan rejissora diýilende, rejissora men öň bilemokdym näkildigini. Ýöne men haçan bir zat düşürüp ýörken, ýa-ni özüňden çykýan, absolutny özüňden çykýan. Ýa-ni özüň kim? Günüň nädip doğup nädip ýaşanyny bilen ok. Wagt nädip geçýäni bilen ok. Ýa-ni mara sen olaň durmuşynda ýaşap berdiň dara. Sen näme zat döredýän bolsaň, ana şolaň durmuşynda ýaşaýan. Köp kinokritikler ýa ben sunuwatymy kritik edýärler. Meselem näme etdiň diýärler ba bolsa, hawa menne gönümel kino rejissura diplomum ýok. Ýöne Hudaýyň sevgilen ýöne şu absurdýany edýärleriň almadyk bayraklaryny dünýäde maňa näsip etdi. Olam Allahyň kömegi bilen. Şupersat gutlaýasy. Awa.
şo baýraklaryňyz bilen dowamly bolmagyny arzu edýär. Amin. Dörejiliňiz bilen bagly söhbetler berdik däme. Siziň gysga metrajly filmleriňiz bar. Rejissorluk diplomuňyz bolmasa-da, rejissor hökmünde hem aktyor hökmünde özüňiziň ýerine ýetiren keşifleriňiz, o şoň bilen hem üstünlük gazanan filmleriňiz bar, gysga metrajly. Atlar bar, hemme zat bolup biler. Durmuş hasaplaşygy. Durmuşun hasaplaşygy. Paralelny mir. Ýene-de. Iň soňky bayragym Paralelny mir. Şo filmiňiz üçin. Iň soňky bayragym şol Paralelny mir ýeňdi. Iň gowy action bayragyny aldy. Hemme zat bolup bilerim. Edil pandemiýa döwri. Şol döwürde çykarypdyk. Hemme zat bolup bilerim. Indiýada Brian iň gowy filmi boldy. Olam şol zada durmuşdan ya Hudaýdan el üzmelläl. Hemme zat bolup biler. İşendik ýagdaýda da bir çykalga ba derdini beren dermannama. Durmuş hasaplaşygy näme? Kinoň özü däle ol hemmemiz tomaşa etdik ona. Ýöne soram günümande sorayan durmuşyň hasaplaşygy näme? Meselem köpsi şu durmuş hasaplaşyk diýsen köp adam diňe atrasatylny many düşünýär. Ýöne dogry hasaplaşyk wada. Meselem aslında durmuşyň dogry hasap edýär. Daýyma adalat bada. Ondan diýjek bolanym çektireniň çekersiň diýilýär. Şoň gowy tarapy bar. Meselem gönümel şular ýaly ba birine gowy zat etdiňmi? Hiç kili şüphelenme diýär. Hudaý saňa ikesedi gaýta. Hökmän suratda gowy zat berjegini. Birine ýamanlyk etdiňmi? Sen hiç kili şüphelenme, saňa da başyňa bir köpek geljegini. Hiç kili şüphe bolmaly şo zada. Ana ya sen görersiň, ya sen görmeseň hem çagalan görer. Düşünýärmi? Ana şo zat bolýar. Filmim ana şol özü uruşda wagty kömek edýär. Ýöne özü ölüp gidýär. Ýöne ogly şol adamy kömek edýär. Eýem şu ogly, eýem on kakasy ýok bolandan soň, soň düşünip galýar, kimiň ogly ýene şo kakasyny aýdanna men sen kakaňy diýär götürip diýär arkamda alqaýdypdym senem diýär. Senem şu wagt men arkaňdy öýüme getirdim diýär da. Durmuş hasaplaşy. Ana şo zat muny maňa Nur diýip bir fiýleýän, hormatlaýan amma ana şol gurrun beripdi. Ýöne maňa kyn düşen zat ограничение ol düşüremde men başga kili düşüripdim. Has bir şuňrak edip beripdim ýöne 4 minut berilýär-da. Hiç şeýle 4 minutdan 1 sekundam geçmelläl. Ana şo tarapy bizi birazcık pogubide diýär. Kynlaşdyrýar. Kyn adam, iň kyn adam gysga düşürmek zat iň kyn. Manyny gysga jemläp bilmek. Ýöne onda da üstünlükli tamamlapdyr hemme işleňiz. Biz ýene üstünlükli edýär. Men ýa gepleşiň başynda size hemmemize belli rejissor, aktyor, aýdamçy, wäşi, Murat Mollaýew diýip tanışdyrdım. Siz özüňizi kim diýip tanışdyrýarsyňyz? Men bir prinsip bar. Aýna bar. Men bir prinsip bar. Anan şunym bilen aýdýan. Şunym bilen aýdýan şu zady. Men ölümden soň meselem haman şu dünýede bolaýyn, bolmaýyn. Gowy aktyordy, ýa gowy rejissordy, ýa gowy aýdamçydy, ýa gowy showmandy diýdiresim gelen o. Gowy adamdy diýdiresim gelen. Iň uly çälim. Anana men şu iň uly çälim ilki adam bolup galmaly. İfenlik situasiýada erkek bolup galjak bolmaly.
Hemmemizem ýalňyş ýa. Meňem ýalňyş goýberen ýerim gatko. Hemmemizem ýalňyş ýa. Ýöne wagtyna şeýde iň bagtly adam ir ýalňyşan adam diýär. Bu netije çykaryp bilen adam şu ýalňyşdan. Ir ýalňyşyp tow eden adam. Diýjek golanym Täbi adam bolsaň hökmän suratda ýalňyş aýmaly. Ýöne şu wagtynda biz şu da düşünüp ýene ýylmyda dolanyp bilýär ine. Şol wagtynda bolsa gowdary. Alhamdulillah şu wagt. Gowy. Hudaýa şükür. Bundan beri agam gowy bolsun. Hawa. Ýagşy niýet ýerde galmaz diýilýär. Ýagşy niýetleňiz we hemişe hemra bolsun, işiňizde düzsünlik getirsin. Ine şu gepleşmeden däwe öwrüne sowatlary bar. Yani ilkinci hödürlen sowalyma, ýüzüňizde ýylygyşyňyzyň sebäbi näme, rahatlygyňyzyň sebäbi näme diýsem dünýä gözelligiňizde. Şu görýän dünýämiz bar. Biz rahatlygy, bizi ýüzümizde ýylygyşy döredip bilýän dünýämiz, durmuşymyz. Şu durmuşymyzda diňe krenkde suratlandyrmaly bolsa, siziň üçin şol krenk haýsy renkler bolardy? Şu dünýäni Ha. Ikrenkde? Krenkde, diňe ikrenkde. Gözeňden getirin, şu durmuşy gözeňden getirýäňiz. Diňe krenk, şu görýän zatlarymyz renkli dünýä ýok, diňe krenkde suratlandyrmaly bolsa. Men pikirime diňe ak bilen gök gaýdy. Sebäp? Sebäbi bara köplenç gözüňem bir gowdady. Uçmagy arzu edilende birlenji gök asman bilen ak bulut gözüňe gelýär. Ana belki şondandyr. Sebäbi biz doly hemme hakykaty bilemizok. Ýöne biz öz garaýşymyzdan çaklaýas hemme zady. Şoň üçin şu ýüregiňe näme gelýär? Näme zat? Ana sen şonu dogry priнимать edip bilseň, ana şol dogrusy diýär. Düşünýärmi? Meselem ýöne oň üçin dogry adamlaryň ýanyna gelmeli. Dogry adamlar diňlemeli. Ilki o dogry adamlar saýlap bilmeli, tanap bilmeli. Hawa, ana şondan soň sen daşky gurşagyňa bagly. Sen edýän işiňe bagly, gazanjyňa bagly. Sen ejen kakyň öň halal gazandymy? Ana şol pretkide şondan gelýär, hemmede. Ana şol halal idiren enata dogry pikirlenip bilýär. Ya da dogry pikirlenmedik bolady, hökmany suratda şol çalt towa eder. Nefs 3 bölege bölünýär. Bira edip etmeler zady edip hiç ýyl ökünmeýän, biri edýär de soň ökünýär, birem hiç ýyl edenok elbet zady. Ana biz şu ortalygyna geçip berdi. Edýärse ökünýär, edýärse ökünýär. Bir Hudaýdan hiç ýyl etmeýän şekilde oňa da ýene de Hudaýdan dilemeli. Onam ähli zat, hemme zat. Hatta bağın bir yapracığım yere düşmez de Allah'ın emri olmasa. Onun näme boljagy ýöne diň Allah gowsun etsin nemeli. Şeýle bir özüňde, şeýle bir kalbyňda, şeýle bir neme bolmaly, motivasiýa bolmaly. Men özüm halallamy. Hawa. Men dogry gezip görnem. Ýakylaňa kömek edýän. Hiç kime yamanlygyň ýok. Namazyňy okudyň. Bolly. Allah seni hökmän suratda men näzir men silaglaýa dik edýän. Hökmän suratda hiç ýyly şübhem ýok. Şu bolaýmaly. Eýem sel tutdy bolly. Şoň üçin men diýen birazçyk soragdan daşlaşdyk ýanky gök bilen aga geldim-de. Indi men sana sorag näme üçin berdim onu? Sebäbi sorag dowamyma. Häzir şo. Her renk bir dadaňy diýämi ýani? Psikologiýam bilen psikologiýa hawa. Aslynda adam psikologiýasyny bilmek üçin diňe iki renk saýlamaklar diýilýär. Psikologiýada da şeýle. Bir renk bilen hiç da alamatlandyryp bolmaýar. Bolar belki. Ýöne şu bir renk bilen hiç ýaýda adam psikologiýasyny häsiýetlendirip bolanok.
Indi şu sowalyň dowam hukmunda ýene bir sowal bar. Indi şu görýän durmuşymyz bar. Şu durmuşy eger ýöne köý bir predmeta meňzetmeli bolsa, näme meňzederdiňiz? Predmet? Owa. Ýöne köý bir zatda durmuşy gözegine getirmeli bolsa, meňzetmeli bolsa. Şol meňzetmäňiz näme bolardy? Men meňzetip bilemok bu durmuşy. Näme üçin? Fikret koraňyzakmy ýa meňzetmäni çile Şeýle laýyk zat tapamok. Şoňa görä men predmet ýok. Realny. Sebäbi eýem bu dünýä yaradylanyny hiç zady meňzedilmejek derejede yaradylar. Onuň men bir zady meňzedip bilmeýän ony. Sebäbi meňzeden zadym şu dünýäň özünde bar. Onu şu men hiç zady meňzedemok. Dünyada bar bolan zatlar hemmesi dünýäň bir bölejigi de. Demek şonu, şu dünýä maksus bolan nämedir bir zatlar bar. Men şeýle düşünýän. Siz hem hiç pikir edip görmediňiz. Ýok, men Eger şu pikirlenmeňizi haýyş etsek, kän wagt alarmy? Men mara predmet diýen da. Ýa başga zatlar da meňzetip bilersiňiz misal üçin. Men ejeme meňzederdim. Durmuşy. Hawa. Eger te predmet diýen da predmet bolan jansyz zat da, men onuň şu zady men ýöne hatta dünýäne men o dünýäni göresim gelse de ejeme serediň. Sebäbi cennet ejemeden aya hawa. Şoň üçin bir zady men meňzetip bilmeýän dogry aýdyn. Jansyz zady meňzetip bilemok. Gönüm eger bir zady meňzetmeli bolsam, hawa wes umuman öňe aýdypdym. Umuman alanda da reklamada şu da hemmeti yalancı da. Asıl aýtmaladym diýende aslında yalancı diýende ýöne Aslında biz gepleşimize gatnaşyjylarym durmuşy meňzediýän zatlaryny çekip bermeden haýyş edýärdik. Ne dünýämizde bizim şol durmuşymyza bahar araşdyda. Bahar diýmegem bizim hakydamyzy elkele nejelemede getirýär. Nejeleme hemişe bizim ýadymyzda ýöne bahar diýsel kyzynallar, eneler gözüňe gelýär, ýadyma düşýär. Indi siz surat çekip bermeden ýerine şu ýerden tutuş dünýäň enelerine özüňiziň gutlagyňyzy ýollap bilersiňiz. Olar bütün dünýä, öýler dünýä. Şolaň alkyşlary, şolaň dilegleri ilki bize güýç berýär. Olan bize diýe ondan soň halk. Bize diýe ýöne ilki biziň özümüz bolmak üçin bilýärmi? Eger biz Hudaý Taala her bir alan demmide sag bolsun, üzünüksiz alkyş aýtmaly bolsak, sonra wagtda Peygamber janynda şu derejede kime ýakynlandan iň söýjegi üç ýa-da goýmaly bolsa diýipdir, bilýärmi? Ýa-da goýmaly bolsa kimler diýipdir da bilýär. Ejeň diýipdir. Düşnükli hawa birinji eje. İkinji kim? Ejeň diýipdir. Üçüncü kim? Ejeň diýipdir. Dördüncü ondan soň kakan diýipdir. Diýjek bolýanym Allahan şolar ýylgyryp dursun. Şolaň ýylgyrşy hiç wagt ýüzlerinden öçmesin mehriban enelerimiziň. Yankı dünýä gözelliği sizin barlygyňyz da gözel. Awa. Şu dünýänem
isenlik çağa siz sowgat berdiňiz. Hatta şol çağa 70 ýaşanda da şu ejet üçin şol barbar çağam balam. Onun dünyada näme gowy sözler, ya dünyada näme gowy zatlar bar bolsa, iň esasy eneler maksut. Şu dünyada. Şoň üçin Allah razı bolsun sizden. Her bir enelerden. Awa. Şoň üçin hatta o dünyada diýe isenlik prezentde nähili ejetini gynanam bolsa diýe eje diýe barbyr diýe şoň günäsini geçer diýe ýöne ata geçibilmez diýe. Ana diýjek bolýanym ine şeýle bir zat näçe aýagynyň oşağa otursaň azda. Sebäbi biziň şu jagana gelmegimiz de sebäp bolanna. Şunýarmy? Ana bot dogry kakamydam. Ýöne esasy kynçylygy göterýän ene owa. Şoň üçin Allah'dan şolar ýalgyryp dursun. Owa jalar sag bolsun. Ene ýüregde ýürek tapylmaz. Enenin ýüregi güllen näzikdir. Enenin hiç erbet arzu bolmaz, arzuwy awatlyk hem de taglykdyr. Enenin ýüregi her derde her derdin dermany olan sözdür. Eneleň gül ýüzi gaharyny ýazar, ene ýaşaýsyn, bagtyň gözler. Bagsy joşa gelse, Bagşalar bir söz. Şahir joşa gelse, döreder destan, ene ýürekde ýürek tapylmaz, ene öz mährinden döredýän insan. Ana şu öz mährinden döreden insanlary ine isenlik perdendem ejes üçin alkyşaýdýandyr. O enelerimizi, wenalarymyzy tüýsürekden ýetip gelen bahar bayramy bilen kutlayan Allah'tan baharın bägüllerdek elmydama olaryň güler ýüzi solmasyn, ýalgyryp dursunlar. Awa erkege diýenem wenan, erkege sandan çykarýanym wenan ýara. Şolar ýaly janyňyz sag bolsun. Awa ýene ki şolar ýaly bahar bayramyna şeýdip kutlaşmak mesele. Sağ olun Murat. Ve biziň enelerimiziň dünýäň eneleriniň ýüzündäki ýylgyrşa sebäp bolmak her birimizden näsip etsin. Amin. Şu günlere biz Türkmen Portal websaytynyň dörejilik toparynyň adyndan siziň ejeňize sowgat berýäs. Sağ olun, taňry ýakyn. Bulam Türkmen Portal websaytymyzyň adyndan size sowgat. Gepleşigimizde de tekdemede kabul edip geleniňiz üçin köp sag bolsun aýdýas. Mazmunly söhbetler, hakyky ýürekden söhbetler bizi bilen iýleşdirmeli bilen paýlaşanyňyz üçin. Gepleşigimizden ýöne men näme diýen bolsam öz pikirim saýdýandyr. Şu bize gyzykly bolan zat pikiriňiz. Belki köp adam radylaşyp biler, ýa radyalaşman biler. Ýöne men prosta öz pikirim aýdýandyr. Ýok. Absurdat etmän gaýrat edin. Absurdat edilmek kata gowam bolup biler. Ýok, o bizi berket ýa, neme däl, ýöne onu da gerek däl. Her kim dogry şekilde absurdat edip bilenokda. Ýok. Goý şeýle bolsun, goý hemme şu dünýädäki gözel dünýädäki zat bize rahatlyk getirýän zat bolsun. Ýene bir gezek sag bolsun aýdýar başymyza geleniňiz üçin. Bu durmuşyň ýollaryna ýürümek üçin käte duralgada garaşmak gerek. Hemme biraz säginmek üçin, hemem dogry menzile ugramak üçin. Bize häzirlikçiler gepleşigimiziň inlik sanaryna çele başlaýan. Türkmen Portal hawalaryň merkezi fan ulgumyň alemy. Kadr alaysan aýdyny, ol çeker, öňem şey diýdiler. Näme diýdi? Bu durmuşyň ýollaryna. Hawalaryň merkezi Bıdırmış yolları.